Dost-oglan aýtýar, o obada şo gün Mawlud hany bardy diýýär. Osam diýýär, o nänem aýtdy diýýär, kimiň toýy bi, kimiň äkerduny, kimiň jady bu diýip aýtýar. Men näne beýle dä, äkerduny nä, jady dä. O şu Mawlud hany, onda bu aýdylýan zat näme diýip diýýär. Şu suratynda bar ahym, şular şu gün şu haram zady şu bir jelese diniň gapdalyndan getiripdi bar ahym, milletiň horduna berip, şu halal bilen haramy bile üýşürip, şon jelese dinini tutmaklyga halal. Pygamber Hudaýy aleýhissalatu wessalamyň jelesini tutup-da, Şopar Malahym sen ony öwmeklik, adamlara märif etmeklige halal, oň gapdalyndan haram zatlary getirip-de, milletiň horduna berip-de, şondan sogap hantaba bolmaklyk musulman dogan şu bir ulakan bir günäkärçilik. Inälekem göze, ahun aga şol ýaňky Erfanabadyň öz saýtynyň, öz hüjresiniň goýýan sazy-musykysyny goýup ber, ta basşaky musulman doganlar Diýmesinler ki, Amanullah hun özünden aýtýarmyka diýip. Goýup ber şo bölegi. Aýa şu sazy musygy ki ussady muhterem Hajy Abdurahman ahun Tegin ahun tagsyr tana sen şu zatlaň başlygy bolup ýarsyň. Türkmen sährada seň hüjräň şu sazy musygyň ulamalaň jeleseleriniň gapdalyna goýmaklyga siziň hüjräňiz şu zatlara başlyk bolupda başgaky türkmen sährada umumy suratynda şu rawaç tapyp barýa aýa sen Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mubarek sözüni eşitmediňmi ki şonda hadysda gelýä istima'ul melahi Magsyýetun, şuparym sazy, awazy, şuparym bihut zatlary eşitmeklik günäkärçilik, wel julusu aleýha fiskun, şo jeleseleri ki şonda aýdym, saz, söhbet gurýarlar, sazy musigy gurýarlar, gyjak, dutar gurýarlar, gitar gurýarlar, şo zat, şo jelesede oturmaklyk, inälikim Pygamber Hudaý sallam wel julusu aleýha fiskun diýipdir. Şu küllem malahim nauzubilla pasykçylyk, ulakam bir günäkärçilik diýipdir. Wet-telezzudu biha kufrun, nauzubilla, Şol sazy musygydan lezzet alypdy bar oturmaklyk nauzubilla külen köfür diýipdir nauzubilla. Ussady muhterem aýa sen şi hadyslary görmeýärsiňmi ki şi sazy musygy ke set derset haram zat Resulullah sallallahu aleýhi we sellem özi mubarek sözünde gelýä men geldim şi zatlary nabut etmeden şeým geldim diýä siz bu günki gün gelip muny bename din şi suratynda muny gelip nauzubilla rawaç bermekligiňiz ussady muhterem sen munyňyz gaty bir günäkärçilik hatda Reddul Muhtarda gelýä we başga biziň Kän fykyh kitaplarymyzda gelýär. Ki, sawtul melahi, istema'u sawtul melahi kederbi kasabin, o bir tüýdük çalynar, şo tüýtüň-de bar hem awazyna, sesine gulak asyp durmaklyk, we nahwi şonuň manandynda haramyn li kawlihi aleýhissalatu wessalam, Pygamber Hudaý salam şu ýaňky okaýan hadysime görä, şu zatlary eşidip-de bar hem durmaklyk küllen haram, fel wajibu kullul wajib, gerekli, eý ýejtenime keý la ýesma, Her bir adam alada etmeli şu zatlary eşitmesinlige. O näme diýip yzynda getirýär? Ennehu aleýhissalatu wessalam adhala Resulullah sallallahu aleýhi wesellem bir ýerden geçip barýarka bir tüýdük çalypdyr. Şonda iki gulagy, iki barmagyny iki gulagyna salyp daşaňrak daşaňrak gidende eşdilýärmi? Eşdilýär ýa Resulullah. Eşdilýärmi? Eşdilýär ýa Resulullah. Eşdilýärmi? Eşdilenak diýende iki gulagyndan barmagyny çykardy. Pygamber Hudaý salam wagty ki bir däne tüýdük çalnanda Şu porym iki gulagyna iki barmagyny sokýan bolsa, bu gün ussady muhterem seniň hüjräň bu porym sazo, musigo, şu porym deňňür-düňňür äkerdun jadan şuň hiç bir parhy ýok ussady muhterem, aýa şeýle bir zady siz jamada rawaç bermekligiň o-da benamy mowludhany aýa şu sogap bolup başararmy? Aýa şu nauzubilla Men şuň adyny näme dakmalydygyny bilemok. Ussady muhterem, siz bir at dakyň şuňa. Şu bir sazy-musygyny Mawlud hanynyň madahym jelle serine aýtdyrmaklyk, aýa şu nauzubilla ulakan milleti haram zady halal diýip-de barahym şu dogrusyny düşündirmek däl musulman dogan. O-da näporun bilýäňmi? Gelip ulamalaň egin başynda. Pygambaryň sakgaly bilen, pygambaryň sellesi bilen, pygambaryň donuna meňzeş zady geýip, o-da nirede? Lap Allatagalaň öz öýünde. Rahatjak, bename dine diýanat gelip darahym şu zatlary milletiň horduna bermeklik musulman dogan, aýa şeýle bir iş etmeklik sogap bolup başararmy ýa günä bolup başararmy? Osam näme, iki kepleseler näme diýerler? Mowlud hanyň näme aýby bar? Baba, Hanefi mezhepde Mowlud hany diýip, sen şo gün bir gün Pygamber aleyhisselamyň bolan güni diýip, sen bir jelise dini tutjak bolsaň, ki şonda surud okuyulsyn, şonda Pygamber Hudaý sen wasp aýdylsyn, şonda şoňa meňzeş zatlar aýdylsyn, munda hiç bir irat ýok. Emma ol bir Mowlud hanyňky şu günki gün Türkmen sährada şu musulman doganlarymyz rawaç berip berip musulman dogan şu ters set derset Kurana-da ters, hadysa-da ters we Hanefi mezhebiň ulamalaryň düzüp goýan kitaplaryna ters musulman dogan.